Yurdumyň ýolbaşçylary Tömsüň häzir günlerinde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyň nusguly görüli bolşýary işin häsiýeti geçirýärler. Munyň üçin bolsa bu ýerde hemme amatly we oňoýly şertler bar. Hadar diňleriň kenaryna gurulan bu sport şäherleri gahrman arkadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň ýurdumyzda sagdyn durmuş ýürürlerini giňden ornaşdyrmakda, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgul bolmagy, giňden wagt etmekde görkezýän şahsy görüleriniň ähli mugullugy eýe bolýanynyň nowatdaky subutnamasy. Ajaýyp şertde sportyň dürli görnüşleri bilen meşgul bolmagy adamyň ruhyna hemde beden saglygyna täsiriniň öräni urdugy, lukmançylyk ilmi tarapyndan suwud edilenler. Şoňa görä bu sebäpde dinjelýän ýolbaşçylar dizimi, gahrman arkadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň döredip beren şeýle ajaýyp mümkinçiliklerinden hemde şertlerinden tüý sürekdigini hoşallyk bilen peýdalanyp, häzirki dynç günlerini işin hemde netijeli geçirýärler. Şunun ýaly çäreleri insan saglygynyň berkidilmegine, sportyň bu görnüşleriniň wagt edilmegine ýardam berip, aýratyn ruh bilenlik güýjüni berýär. Ýolbaşçylar dizimi sport toplumynyň ýokary derejeli döwrewap sport enjamlaryna beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirdiler. Belli bolşary bedeniň dürli agzalaryna degişli agramlyklary bermek, kaloriýalary sarp etmek üçin ajaýyp mümkinçilikdir. Şunun ýaly ýa-da turgunuşlary bedenine mada çarşygyny gowrunýar. Hemem agramyňa gözegçilik etmegi, şeýlelikde bolsa bedeniň sagdyn hemde gözel keşipde saklanmagyna kömek edýär. Ýolbaşçylar dizimi turgunuşlaryny sport enjamlarynyň hyzmatyndan peýdalanmaklygy uly üns berdiler. Munyň özi olaňy öz ýolbaşçylyk edýän degişli urlaryny işleri, gahrman arkadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň nusgu bolup görkezýär. Berk bedenli sagdyn keşipde durunurmaklaryny peýdal bolýanyny göz ýetirmäge ýardam berýär. Hormatly prezidentimiz diň ýaşlylaryň sport bünýadyny berkitmek üçin oňoýly şertlerine düredilmegine uly üns berýär. Bu ýerde döwrewap sport toplumlarynyň hereket edýändigini, olarda sportyň dürli görnüşleri boýunça türgünleşikler geçirmek, sport ýaşlaryny guramak üçin ýokary halkary görkezýärine laýyk gelýän zerur şertlerin bardygyny gözüňe tutanyňda, abadanyň sport sagaldyş hereketini işleňleşdirmekde möhüm orny eýleýänini notamak bolar. Munyň özi gahrman arkadamyň saýasyny hemde arkadaly gahrman serdarymyň ýolbaşçylygyny, ýurdumyzda adamlar hemde ulaň saglygy baradaky aradanyň esasy orny durýanynyň nowatdaky beýanlary. Şununla bağlılıkta da şu goýulmagy esasyny ekologiýanyň arasy saklanmagy urnaky meselelerini ýurdumyzda oňaýyn çözülmegine uly üns berilýänini aýratyn notamak gerek. Çünki ekologiýanyň hemde da şu arasylygyny gazanmagy häzirki döwürde insan saglygyny üçin etmegiň möhüm şertini emele getirýär. Bu bolsa ähli müdürnükli ýetiş maksatlaryna da münasip beýan tapýar. Şoňa görä berkarar döwletimizde saglyk we sport, ekologiýa, awadançylyk hemde durnukly ösüş biri-biri bilen berk baglanşykly düşünjeler hökmünde kemale geldi. Jemgyýete sagdyny hemde işin durmuş daşgoşawy aýaly garamak ýürürlerini puturlanmak maksady bilen Türkmenistanyň gahrman arkadamyň taýlary bilen ajaýyp başlanýyşlaryny peýdala diýip bir neçe ýol goýuldy. Hemde häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýär. Şu wagtda her ýylyň 10-njy awgustynda Hadar diňleriň gününiň bellenmeginiň ýoly goýulanyny belläp geçmek ýerlikli bolar. Şeýlelikde awada milisiýa haçyryklygyny dördülen ýokary derejede dinjelmäň hemme möhüm şertleri şolsanda oňoýly daşgoşu, kadaly ekologiýa awadançylygy dinjelşünlüği, saglygy peýdaly hemde işin geçirmäge ýardam berýär. Şeýle ajaýyplyklaryň höýdürini görüp dinjelmek bilen bir hatarda saglygyny berkitmäge düredip beren mümkinçilikler üçin ýolbaşçylyk hemde umumyň bu ýere dinjelmäge gelýän ähli adamdan şolsana çağılan gahrman arkadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyda tüý sürekdigini aýdýan hoşallyk hemde alkyş sözleriniň çägi ýok.